Mowlana Rumi rahmetullahi aleyh hem şeýr aýtýar. Ajip bir zat. Indi bagan ýaňy bir näçe gün mundan owal bir şägirdim agzyndan bir gawy kep eşitdim. Hoş boldum. Şunda ýaly şägirdim bolsun bagan. Dädem bilen dogan, dädem bilen agam urşupdyr diýdi. Om dädem menden narazy, sen meň tarapymy çeken, däde dur diýdim diýdi. Dost dost mamlarat. Men seňkä-de gulak asjak, oňka-da gulak asjak. Hak her kim bilen bolsa men şo bilen diýdim diýýär. Biziň din şuny isleýär. Biziň Kuran şuny isleýär. Sen Hudaýdan göň hiç kim ýok bize. Allah Taalanyň muhabbetinden, etaatyndan biz hiç kim göň tutmaly däl. Hudaýdan göwün gören jennet görmer. Ataň göwni gawy zat, eneň göwni gawy zat, dostuň göwni gawy zat, aýalyň göwni gawy zat. Hatda öz göwnüňde gawy zat, beşertike dine ters bolmasa. Yslama ters bolmasa. Otam şonda sen näme bolýarsyň? Allanyň welisi bolýarsyň. Molana näme diýýär? Ýani asl maksat şu musulman dogan. Akybat hak şebet. Husn jemali men to. Ýa guma girmeliler şey demiş. Akybat hak şebet husn jemali men to. Hubebet mi gözeret. Vay be hali men to. Hemmesi üçin gitjek musulman dogan. Biz nobada duran adam. Günde-güne çagyryp durlar, gygyryp durlar. Akybet hak şebet husny jemaly men u tu. Hubebet mi guzeret waý be haly men u tu. Gore emruz be namy men ferda degeri. O kun men nobat gürrüň berip durun, erteki gün ýene biri geljek. Soram ýene başga adamlar geljek. Gore emruz be namy men ferda degeri mi horet tire ejel. Ber peri baly men u tu. Maly dunýa neçebet seddi rehi merge kesi. Sen her näce baý bolaga, kimiň ölümiň elinden sen nirä gaçyp gaçjak? Maly dunýa neçebet seddi rehi merge kesi. Girem ki kulli jahan başet az any men to. Sen kulli dünýe seňki bolsun dahy. Soram ýada bir ýetýä ki şu diýanat ýolda her bir adam gabyl etimat däl. Diýanatymyzda beter habardar bolmaly. Asl diýanatda Şol dini öwrenýän adamlaňa beter habardar bolmaly. Çyndan hudaýlykly adamlar bolsun. Oşolary imtihan etmeli. Oň imtihany näme? Sünnet bilen bolýar. Sünnet bilen ynsan imtihan bolýar. Her merde şeterban, her merd her merde şeterban oýse karani nist. Her şişe gülrang aqiqe yemeni nist. Her seng geli gowher nayab negerdet. Her Ahmede Mahmud Resuly Medeni nist. Her kim adyňa sen ma adyn ahun goýan bilen, mowlewi goýanyň bilen, hafyz goýanyň bilen ol hudaýlyk bolup baranak. At bilen adam adam bolmaýar. Erkek näme gerek? Amal gerek, amaly gözlemeklik gerek. Soran özüne deldari berýär. Ber murdidilam pent mede hyşme ýazardy. Nagada adamlar bar. Kabul edenakda, kabul etjek ýerden ol. Awalan ol niýetini düwüpdir ol. Başga maksatlary bar onuň. Ber murdidilam pent mede hyşme ýazar zira ki Abu Jahl musulman şödeni nist. Awalan musulman bolsa ol ýa Abu Jahl seddeset bilýär aslynda diniň haklygyny. Emma menafy şahsy gerekli kabul etmeýär. Ber murdidilam pent mede hyşme ýazar zira ki Abu Jahl musulman şödeni nist. Jaýy ki berader be berader nekuned rahm. Bigane beraýy to berader şüdeni nist. Kyýamata aýtýar. Jaýy ki berader be berader nekuned rehm. O da dünýede gelen dogan dogana rehm etjek ýa. Ýewme ýefirrul mer'u min ahi. Ol bir güni ki adamdan dogany gaçsa. We ummihi we abi seniň eneň gaçjak, ataň gaçjak. We sahibeti adamzadyň ýan ýoldaşyň, düşekdeşiň gaçjak. We benihi öz ogluň şoň senden gaçjak. O näme diýip? Likulli imri'in minhum ýewme izin şe'nun ýugni her kimiň öz başyna gaýlygy, öz özüne, her kim öz nejatynyň yzynda. Jaý ki berader be berader rahm nekunet. Jaý ki berader be berader nekunet rahm bigane to bigane beraý to berader şudeni nist. Onda şu taýda musulman doganlarym, asl zindigimizde eger biz şu mebna bilen Şol iman bilen ýaşasak ki, her bir zatda Allah Taalanyň ryzaýatyny gözlesek, inşallah şonuň bereketine hem dünýämiz, hem ahyretimiz abat bolar.